Fokus 20. asır hödürlüğe. John Hughes studyosunun önümü. Oyde yeke 3 filmni görkezýär. Suratçı Henry Bumstead. Operator Willis Mackett. Prodüserler John Hughes bilen Houston Brin. Senaryo'nun avtarı John Hughes. Rejissörü Raja Gosling. Altın kümüş şahit heplerini de ayrımda şu yerde koyun. Hemmesini Avva ayırmalıyım. hanım. Yürüm. İyidime düşüm. Hanım siz biraz araşmalı varsanız bağışla verin. Sağ olun. İndiki kim geliverin? Sağ olun. İndiki geliverin. Ey Huday. Tiydirak bolsaňyz lan. Yaş ýigit. Men Dallas'a, Miami, New York'a, Denver'e giden yolçylaryň baryny bu gözden geçirdim, hiç tat ýok. Barlarda, kafelerde, restoranlarda diýiştat ýok. Men hajathanada bolum, o ýerde diýiştat ýok. Oleýam uçorda bolaýmasyn. Chicago uçora minmöklük dowam edýär. Biz Chicago barýas. Otayda häzir gyş. Men molsa ýyly ýere gitmekçidim. Chicago'da hava 0 derece bolaý. Hoş, sağ olun. Cenab Bopre. Cenab Angar, Cenab Caningem, Bağışla. meni öýberteňizler. Sizin başka ýükiňiz barmy hanım? Yok, diňe el goşum var. Ol gidýär. Dur! Boşal. Bağışlaň, size bir soraw bermek bolarmy? Nähil soraw? 8 ýanwarda 16 saat 20 minutda siz aeroportdan yerli ak ýagy daýary maşyna mindirdiňizmi? O näme diýdiňiz bolýar, näme? Gepin gitgidi